Salam, hormatly ýurtdaşlar. Bugünkü duşşygymyzy soraw jogaplary başlamakçy. Sebäp geçen 5-10 günüň dowamyny bir näçe sorawlar berilipdir maňa. Şolaryň içinden hiç bolmanda bir näçesini aktually hasap edenmi alyp bir näçe jogap bermekçi. Birinji soraw gelli Kariýewiň pulu bilen baglanyşykly maňa soraw beripdirler. Hamrada şol gelli Kariýewiň algy meselesi barada näme täzelik bar ýa-da näme bilýäňiz diýip. Geçen aýda ýani mart aýynyň 17-sine şol Ženewada, Şweýçariýada Birleşen Milletler Guramasyna bolamyzda şu taýda edilen çykyşlaryň netijesinde aýdylanda ýa belli bolanda inni şol Türkmenistan hökümetini Amerikada suda bermekçiler bular. Gelli Kariýewiň masalasy. Şol işe deýän başladylar, adwokat işe girişipdir. Men bilişime göre ol näçe wagt dowam eder, näçe wagt tutlaşýar, açan o algalynar ony haçan şol maglumat elimizde gowşan günü men size ýetiren. Ene bir gelli Kariýewiň algasy boýunça şular ýaly. Mende bilgi bar, şonu size ýetirýän. Ene bir soraw beripdir, ýerleşimi howa sen näme Palestina ýewreýlerinden gorkýanmy? Näme üçin şola barada hiç taýdanlar ýa-da şol Palestinany bombalaýyşyna Israýlyň nähil garaýan diýip. Men hiç kimden gorkamak ýurtdaş. Gorky ürke ol bir döwründen 35 ýyl ozal aýrylyp gyra taşlandy. Ondan ömür. Ýöne Palestinaly meselede men öz garaýşym bar, onu men sizden giýläp oturamak elmedamy da aýdyp geldim. Taýagyň iki tarapy ýa iki ucu bar. Şu meselede de iki tarapyň öz eden jenaýet işi bar diýip maýsap bar, günäsi bar diýip aýsagam bar. 1948-nji ýyldan bäri şol bolar pozisiýon uruş alyp barýaly. Ýa-ni uruş başlandy, bütün jemgyýet ýa dünýä jemgyýeti muny basyp ýatyrýar, ondan ýumurlan ýykylan şäherler abadlaýar, milliardlap dollar goýberýär. Muny ýa-ni dikerdip başlaýar, ondan olar ýene-de ýer astyndan ýa-ni şol Palestin tarapy, Palestin halky däl, o taýda şol Palestin halkyny özlerini ýa-ni perde edip ullanýan bir topar terror toparlar bar şu taýda. Hezbollah diýdi, Hamas diýdi, aýyenem kan olar aýsyryn adyny tutýar. Ene şolar ýer astyndan garym-garyp şahta gazyp şu taýdan gidip ýatan şäherleri döredip şu taýda ýanky şol ýahili baýdyn. Raket, sadece raketler ýasyýarlar, soňra arasyndan şol yerin aşağını ýokary çykyp Israýla tarap atýarlar. Soň ýene de yerin aşağına gidýär. O nira barıp düştü, kimin depesinde nini, harbulara barıp düştümü, ya parahada oturan ilatami, ya gece yatan adamdan üstüne düştüm ol raketler, olun alladasına da, gara şu taraf atmalı, pakta ben datsadı, İsrail'i taraf atılmalı. Yine şol uruşum eyyam, yine görüp oturuşumuz yali, 48-nji ýyldan bäri dowam edip gelýär. Bizden aňyrkylar taryhy alyp oturmaly, ýene bir gezek gaýtalap aýdy. Ene soňky şol oktýabrda inşmar bir ýyl ýarym wagt boldy. Näme zerurçylyk bardy aýdaýly şol araplary, palestinleri şol ýanky Israýlyň territoriýasynda bir gidip ýatan çöl beýwarlykda geçirip oturan konserde çoluş edip şo taýda adamlar gyrgyny berip öldüreni öldürýär, müňden gowragyny näçe üstünem ýesir edip alyp gidýär. Gerekmidi şol? Indi özüňiz jogap beriň, özüňiz oturuňda. Bir Israýlyň ol harby güýji nä derejede ol ýer astyna çykyp kämahal tarp-tork edip bolup ýene-de ýeriň aşagyna gidýän adamlaryň harby güýji nä derejede? Ondan şular ýaly güýç bilen bir zatlar gazanyp bormy? Elbetde ýok. Ýöne özleri başlaýar, soňra nadaralyk edip bütün dünýä arz edýärler. Ay bizi öldürýärler, ay bizi gyrýarlar. Howa Israýla makguş däl.
Yani olur şol ýanky Palestinada söwesijiler bar, Taliban ýan bagyşlar. Hezbollah ya beýleka degişler. Olar ýerin aşagyny. Haýsy ýerde çölüň içinde ýerin aşagyny däl. Şäherlerde gurulan keselhanalyň ya aýdyl ýanky beýik binalar bar, jaýlar, ýaşaýyş jaýlar, poliklinikalar, şoňa meňde skora pomşy, şoň aşagyny keselhanalyň aşagyny gurulan bilen goro punktlar. Ondan İsrail'e aljak bolsa hökmen şu jaýlary bombalamaly bolýar. Ne? Adam gyrgynçylygy şondan gelip çykdy. Ýa-çe de suwutnama berdiler. Alyň da seredin menkine dogry bolsa. Hana diýä ýemme diýä İsrail'le ýani skora pomşy bombalady diýä. O skora pomşy wybyskasa oň içinde ondan oňa elleri ýaragly adamlar göçüp gonyp berler. Şo maşinler ullar. Ondan ola bombalamazmy? Owa ýöne şol İsrail'in edip otan işiniň ýa şuma halk alyp barýan urşunyň o jenaýetdigini bütün Ýewropa näletlep dur. Netanyahu'ny ana ýa-ni bir gaga suwdyna berdiler. Siz onu göreňizmi, eşdeňizmi? Ya Ýewropa kömek edip dugyjy güni şol sany men oturan döwletimim şübetse. Yani şol kömegem zerur bolan adamlaryň eline düşen hakda ýene de şol söwesijiler ýa-da şol näme bu terror toparlaryň eline barıp düşýär. Biz aýtmalsyna aýdyp otyr, diýmelsin diýip otyr. Mundan beter men näme gidip ary çakda durmalym İsrail bilen Palestina. Goý onu öz dinarlar etsinler. Palestinaň öz halky etsin. Näme üçin olar garşy çykan şol terror toparlary? Näme üçin beýlek Arap döwletleri şolaryň arkasynda durana? Diýmek bir emmasy bardy. Şoňa üns bermeňiz men sizden haýyş edýär. O gep men pozisiýamda da men şu pozisiýam ozurlur mer aýdyp gelýär. Uruş gerek gel, derkar däl. Şol uruşda ölýänem esasan nagrajdan adamlar. Çağalar, aýallar garry gurtular. Söwhesijiler ölür, atay. Ölýänler ýony gatar, prosent hasabyna alındy. Onun için men Ýewreýlerden gorkup o sesiň çykanma ýok, ulmagy gelişek zatda şu soragy ýazan, emma ýurtdaş, sen şu soragy öz hökümetiňe ber, özüň şol arkadagy saýlap oturanyň bar. Şoňa ber soragy. Näme diýmen götünden alyp otyr. Näme üçin kömek eden Palestin halkyny? Ya sen özüň näme üçin gidip kömek eden? Ya näme kömek eden bolsa ýüzüň açda çykyşat, men şoňa kömek edip otyryn. Näme üçin sen öz etmeýän işini gelip menden soraýar. Ene jogabym sana şol. Inni ýene bir ýazypdyr, sen Amerikadan aýlyk alýan. Hemde ýene bir ýazypdyr, sen şu gün mataryň sözlerini aýdýan. Ýurtdaş, men Amerikadan aýlyk alamak, hiç açanam almanım. 2003-nji ýyla çelli şol ýanky freelancer habarçy bolup azatlykda eden çykyşlarym üçin aýda anada $100, $200 uradýardylar. Olam bir gysga döwrüň içinde. Bu 2003-nji ýyldan ta 17-nji ýyla çellem men muty işledim şu taýda. Her gün çykyş edenem bolsam, günde 2 edip çykyş edenem bolsam. Ýeky köpüň alamakmy? Onun üçin Amerikan puluny men ýaşamagam, işlemagam. Ol bir. Ikinciden men onsoň ol gün mataryň sözlerini aýdýan. We elbetde. Eger de gün mataryň alyp barýan siýasaty öz garażlarlaryna degişlikdi. Dünýä garaýşlar degişlikdi. Sosial bir ýanky hem türlü milleti halky öz garażlarlaryny goramak alyp terze alyp barýan işlerini görüp otyrkan onsoň ol şolum men içki duýgumy ýa içki dünýäme dol gawat gelýän bolsa, näme üçin men olar gorlamaýyn şol ideýalary? Men aýdama plan adamyny ýa plan prezidenti ýa premier ministri golýanyp. Ýok, men şu sistemany golýan gün matardaky. Eger bizim Türkmenistanda bir adam şekilli döwlet, millet, döwlet gurup o şu taýda şular ýa gün mataryň gymmatlyklaryny özümde mahsus bolan gymmatlyklaryny goýup bilsek, ornaşdyryp bilsek bolly. Men hiç kime hiç ýerde diýemem, gün mataryň gymmatlyklaryny ornaşdyrmak üçin siz dinden çykyn ýa ýoldan çykyn ýa başga bir zatlar edin. Ýok, şolaň içinden özümize geregimizi saýlap seçip almaly. Bizim öz halkymyzyň anyny, mentalitetini, düşünjesini degişlikdi.
Şeňmi? Biz bir günlük Niyaz bilen Gurban olyň saçyn kraskalaýşýar, ak saçymy gara edip bilen zat, demek biz gara durmuşymyzdan bir günni ak edip bilmer. Ýewropa meňdejik bolup ýok. Biz öz ýolumyz bilen gitmeli, ýa-ni şu taýda bar insan gymmatlyklaryny ine biz özümiz ornaşdyrmaly. Ilmy, bilimi, saglygy saklaýşy. Bizde näme bar? Han aýdym Türkmenistan bir çüý bir öndürýärmi özü? Dünýä hary tödür eder. Ýok. Onun näme men gün materyal allaýyn. Howa men gün mataryň şu gymmatlyklaryň tarapdary, hemmesiniň däl ýöne köpüsiniň. Şonunam goralýan günnelik işimde, şonu hem halkymyza teklip edýän, düşündirip berýän. Tapawdy nämede? Biziň sistemamyz bilen gün mataryň sistemasyny. Ene şol 35 ýyllap men edip oturan işim şol. Howa närazy bolsaňyz, düşünmeýän ýeriňiz bar bolsa, aýdyň soran ýöne ol o taýdan ýa-ni şu Türkmeniň miskin sokorlugyny edip ay mene bokatdym ol ventilatorun öňüne goýun olup isgasyny ýen ýa terde maňa soraw berme. Berjek bolsaňyz adam şekilli berin, şonu da menden adam şekil jogap alyp bilersiňiz. Enne sen ýene bir ýazypdyr, familiýasy adam bar, familiýasy özümkiň ýokmy? Ondan soň ýurtda düşünşer. Gelli Murat Garrif diýen bir ýazypdyr, ýazylşy okap berer. Garry osurok saňa näme? Özüň öňür diýipdi. Ene. Bolýa. Men ýaşymy ululygyndan gaçan adam däl, garry bolýan bolsaň garry. Ýigdekçe däl sen ýaly. Enne osurok sözüne dolanyp geleli, enne men garry bolýan bolsam, sen o depende götürüp berenme, paçam, nämem, planym, arkadagym ýenem diýip. Şol menden ýylaýyk birje ýaş kiçi. Götüňde gaýratyň bolsa şoňa osurok diýdi. Bir ýaş tapawdymyz bar. Ýöne taglygymyzy deňeşdirmeli bolsa, şo bilen ana haýsy poligony atışmalan bolsa, dagdamy, düzdemi, deňizdemi, suwdamy men taýýar. Onuň kim osurokdygyny şo taýda oňa da gorkadyrin, saňa da gorkadyrin. Osurok gözlejek bolsaň daşa gitme, hana şol gup bolup köşüňe bardy, şoňa ýüldün. Şol ine halkyň depesini şänikde oturan. Ya halkymyzy şu güni düşüren. Şonu görmän sen maňa garry osurok diýen. Bolýa. Men şovalýan bolsam, onu sen şol gitdi, şol arkadagyň oglunyň götüni ýysaber, şo taýdan ostuň ýysyny alarsyň. Alyp oturýarsyň. Innem şol maňa şol jogal komendy ýazan üçin belki saňa leytenant bolsaň, starşy leytenant zwany bererler. Ya $100 aylyk üstüne goşarlar, bilmedim, ya bayrak bererler. Boluber, ine ýurda baramyzda senem tapart görleşer şu taýda. Ondan şu taýda aýdarsyň da kimiň osurokdygyny. Ýene de bir ýazyp duruş taýda sen ine siýasatçy dälipdir. Gaty gyzykly soraşy. Hani ýurtdaş aýt, eger men 35 ýyllap siýasatyň içindäki adam, halka bilenden, görenimden, düşünenimden öz pikirimi ýetirip oturan adam. Eger men siýasatçy bolmasam, onu kim bar siýasatçy ýurdun içinde? Ya ýurdun daşyny çykar da görkezmäň, ine şu siýasatçydy. Ine şoň alyp baran işler, ya alyp barýan işler. Ine şu siýasatçy şoň elini 1mi, 3mi, 5mi, 10 san diplom bar, 20 san ordenmi, ya medal bar halkara guramalardan berilen. Görkez. Ya da özüň çykyş etdi aýt, ýüzüň açdy. Ine men şu siýasatçyny bilen şu siýasatçy adamlar halk şunu diňlendi. Görelim bize kim siýasatçy bar. Onun üçin ol sen qaradan o askermelikmi, öňetmelik şol ýa-ni kümsüklik bilen ana şu Türkmeniň kümsükligi, şu kümsükligiň bilen aýtan plany ýa-sen o däl. Maňa netijede bahany halkymyz berer. İň soňunda da öz edýän çykyşymy özüm jogap bermen, hemme ýerde aýdyp otur. Şu aýdýan sözlerim näde bolsa bar bolsa, isle döwlet, hökümet ýa başy işgärleri bolun, berin men suwda. Men taýýara berdi. Aýdýan men gaçyp gidemek hiç ýere. Keminämiz ogurlap akydanyzda bütün ýanky bir guruju mejlis bolup, sede ýüzlendik bir näçe gede. Uğradyň samolyotda hemmemiz ýurda baryl şu taýda çözülşeldi. Etdiňizmi şonu? Ene saňa soraşyl. Ýurtdaş. Onu gitdi, var hana şol futbol köşkde oturup
mahluklardan sonra şu sözi maňa berme. Inni ýene bir soragy beripdirler. O soragym däl, teklip edipdirler. Şular ýaly Ukrainany lükgölügini Orsiýada bermeli, Orsiýada tapşyrmaly. Näme gurrun bolýar? Ya siz özüňiziň käle Türkmenistany lükgölügini Putin'e tapşyrşyňyz ýaly Ukrainanyň o binamyslyk bilen Ukraina halky özüni Orsiýada berer öýdýäňiz. Aslan berme. 100 ýyllardan berme. Sebäp ol halk mert halk öz haqqy gowurmaly, öz topragyny gorawaty. Biz öz haqqy gowumuzy goramakdan ýüze gurdyk. Türkmenler topragymyzy goramakdan ýüze gurdyk. Busulup giýenşip aýalymyzyň sırtyny ukluşyp ýatyp ýurdun içine näkiler. Daşy näkilerim ondan ne naýda. Ene olar ne Ukraynalar söwüşip oty, göreşip oty berekelle. Biz näme üçin şonu edemiz ha? Ana şu soragy sana ýurtdaş. Başarsan özüň jogap ber. Näme üçin biz Ukrainany Orsiýada bermeli? Näme Ukraina halky münasibetden öz başlyk ýaşamaly? Ene şol? Ýene de şu bilen bir meňde şerak bir soragy beripdir. Sen gaýrat etdi şol ýanky Adolf Hitler'in paratlary geçirilýär, Ukrainada geçirildi. Şolar barada şu aýdyp berdi. Maňa kinaýaly görüň edi. Bolýa Adolf Hitler barada ne söhbet etmeli bolsa men taýýar. Sen ýurtdaş ýa bilýärmi? 30-njy ýylyň ortasyndan başlap Adolf Hitler bilen Josef Stalin ýa-ni Germaniýa bilen SSR ikisi hemme tarapdan şertnama baglaşyp bilelikde ýa-ni dünýäni bölüşip başladylar. Habaryň barmy şondan? 40-njy ýylyň ahyrynda 41-nji ýylyň başynda hana German goşuny Belarusiýanyň Brest galasyna SSR'in ýa-ni Stalinin Rus goşuny bilen bilelikde gujoklaşyp parat geçirdiler. Şondan habaryň barmy? Aşolama eýem soňa çeldi bütün Ýewropany derdany getirdi Hitler. Polşanyň üstüne çözdü, Fransiýanyň basyp aldygary barmadyk ýeri ýok. Inni şoň üstünden ätlep bugun hana Ukrainalar ýeme faşistler ýa-ni Adolf Hitler'e deňen parat geçirýärdi. Parady SSR geçirdi. Allah açdy okana tarih kitaplar hemme durşutay. Ondan şol Ukrainalary ýönkölýän güne onuň aýtmaly, şolaň ýemesi bir milli lideri bar, Stepan Bandera dip. Ine şol ýanky orsun alyp bilmedi ýagasy boldy. Näme etmiş? Täp ol milletçi. Öz milletiniň mesela öz başlaplygyny, territorial bütünlügini, dilini, medeniýetini goramak üçin çykyş eder. Başta meni taryhyny alyp okan. Stepan Bandera'nın başta Nemisler tutup meni konslagerda saklaýarlar 44-nji ýyla çeldi. Soň olar çykarandan soňam hem Nemislerin garşysyna söwüşýär, hem Sowet goşunynyň garşysyna. Ukrainany öz başlyk döwlet etmek üçin. Hene? Bir Türkmeni ýönkölýän şo basmaçylyk hereketi bar. Ine şu Stepan Bandera'da ýönkölýän güne şol. Täp Ukrainany öz başlyk etdi, garaşlyk etjek boldy. Şoň üçin göreşen adam ine naşist hem faşist. Bir özüňi ünsberinde bir seredin. Şu mahal meselem SSR döwründen bäri SSR'den bäri gaýdaly, SSR dargandan soň milleti Ukrainanyň Russiýada ýaşaýan ýylatyň sany 14 bilen 18 milyon aralygy diýip hasap edildi. Şu mal azalandyr 10 bolandyr şey diýip alaly. Ýöne aýdyn. Näme üçin bütün Ukrainada rus dilini okudulmaly, Rus mektepler hökmen bolmaly, Rus kitaplar, Rus kinolar, hemme zat Rus medeniýeti bolmaly. Emma Orsiýetde
Ukrayn mektebini gördüňizmi ýa eşitdiňizmi? Barmy şol? Ine 10-12 milyon Ukrayn ýaşaýan orsiýetde. Hanşolaň mektepler, hanşolaň teatrlary, hanşolaň diline çykýan kitaplar, hanşolaň dilini orsiýetde berilýän ýanky telewizionyada ýa beýleki bir ýerde programmalar. Barmy? Ýok. Ondan kim milletçi bolýar bu taýda ýa-da kim faşist bolýar? Ana? Ine bolýanda. Şondan şular öz dilini eýelik etmek üçin Ukrainler dilinden başlady. Biz öz döwlet dili, Ukrain dili bolmaly, şonu hem biz ornaşdyrýas idi. Ondan dadı beýdat, ay biz biziň aslymyz bize gerek gel sen Ukrain dilin, ay ol näme, ol battyk o biziňkiler diýär şuma, sen çarjyl bolsaň sen türkmenlälik beren heýwany bar. Edil şolaň oýunyny orslar Ukrainaň garşysyna ulanýar. Siziň diliniz biz başymyza yapalım diýip. Yapmasan bar öz ýurdunda öz dilinde gürläber. Ukrain halky öz dilini gürleme haky bardyr. Şonu etdirmejek bolup ene 14-nji ýylda ene Donbassda o taýda bu taýda topalaň toruzdylar. Olam o halkyň bähbidine der. Şu Donbass'ın topragynyň astyny bir topar gidip ýatan trillion dollarlyk baýlyklar bar. Şonu öz eline geçirmek üçin ene Orsiýadyň oligarklarynyň ýani tüccar baýlarynyň oýnan ikarada da hany halk garyldy. Başga edilen iş yok. Ondan seredip oturýanlar Ukrain halkyna öz bähbidi üçin göreşmelärmi ýa söwüşmeli dälmi? 14-nji ýylda Krymy basyp aldylar. Krym Ukrainanky dälmi? Ýok, bolýa. Krym Ukrainanky däl, orsunky diýip tutýan bolsa, Krym ors açandan mer Krym ýarmadasyna eýelik edip ber, ha? Krym ýarmadasy aslynda tatarlanky, türklenki dälmi? Orsun elinden, Türk'ün elinden orsanmadymy? Basyp, ha? Onu diýmek şol topragy hakaýatyna gowşuljak bolsa Krym tatarlaryna berilmeli. Şuňky. Şola şu toprakda ýaşap oty. Men türklere diýmem, Krym tatarlaryna berilmeli. Ýöne Krym tatarlarym alyp döwlet gurýança, öz başyna bir medeniýetli bir ojag döwleti gurýança, men geçen gyşyklaryň birini aýtdym. Hiç bolmany 49 ýylda Krym ýarmadasyny Türkiýe ullanmagy, ösdürmäge bermeli. Daşky dolanyrşy. 49 ýyldan soňam referendum geçip şu halktan soramyr. Siz Ukraina emesine galjakmy? Ýanky hataryny ya şu Ukraina hataryny öz başlyk siz döwlet bolup galjakmy? Ya Türkiye bilen bir awtonomiýa berikjekmi? Näme etjek bolsaňyz hany referendum bilen halka ýüzlenme, halk özüne geregini çözer. Ýöne halklara ynanmak gerek. Ine şol edilen. Indi getirdiler ol Krymdan olar çykardylar. O Krym tatarlarynyň köpüsini kowdular. Ornany Kazandan ol beýlik Kazan tatarlaryny getirip goýdular. Olaryň hemmesi hany hemen öňüne leppeýdip eňile öti Putiniň öňüne. Ve salam, ine şolaň bir bölegi mana Türkmenistanyň Balkan welaýatyny neft gaz kompleksini ýöredip otylar şu. Ine öz döwletine, öz milletine, öz topragyna eýelik etmeseň boljagy şol. Emma Ukrainler göreşip otyr. Berseler Krym şuňky Zelenskiň şu Ukrain halkyna garşy bolup durasy ýok. Şol 49 ýyllap biz ana Türkiýe geçirýär, goý şolar dolandyrsyn. Orsiýada ýok diýse, kim şol garşysyna çykjak? Ukrain halkymy? Ýok. Näme üçin olar biz orsa bermeli, berjek geldi. Emma Türkiýe berirler, men bilip otyrym. Sebäp ol o taýda türkler gurup biljek, behiçden näme türkler gurup biljek bir abad ýa owadan durmuşyny görýärler, ýa bilýärler. Ondan Türkiýede de näçe şol göçüp giden ýa gaçyp giden tatarlar ýaşap ber. Olaram geljek öz ata watanyna ýa ata topragy, ene topragyna. Näme üçin haky ýok? Näme üçin olaň ornany Kawkazlardan doldurup goýdy Putin özüne ýanky daşyny gollap berdi. Ha? Ene sonra şutaýdy ýurtdaşlar. Onuň üçin o taýda howu ay sen Ukrainanyň tarapdary, o Krym ýa bütün Ukraina Orsiýadan bolmaly. Alyp goýan malyň bar bolsa ýa atandan galan mülküň bar bolsa ýurtdaş äkitde bir Orsiýada. Ýöne türkmeniň topragyna däl urma. Ya Ukrainanka da o halklaryň özleri çözer kime bermeliligini, topragyny ýa bermeli däldigini. Men şonu aýdaýyn diýdim. Indi şol
üstüne ýetirip aýtmaly bolsa şu dil meselesini Türkmenistan ýene de şol Orsiýadyň dogry golasyna gelildigini görkezýän bir mysal men arada bir gezek agzap geçdim, ýene bir gezek aýdym. Şu mahar Türkmenistanyň mass mediasyny 30'a goly programa rus dilinde alyp barylýar. Enese bizim Türkmenistan garaşdyrlygy, Türkmeniň döwlet dili hem de Türkmeniň ýa-ni bir taraplygy hemmejigini şu jaga jümläň içinde. Näder Orsiýany institut, universitet, mektep, okuw mektepleri şeýtirip beni şol ýa-ni hökümete hyzmat edip beren ýalla kılan çağalar rus dilini okamaly, bir bölegi Hytaýda okamaly. Hep son Hytaýlar da brigadir gerek Türkmenistanyň baýlyklary dolandyrmak üçin. Hawa Niýasyň döwründe partiler okudylýardy, Eýranyň kılar, olara aýyrdylar. Son Türkleri getirdiler, olara aýyrdylar, ýöne aýryp bilemek mi, nereleri gömedipdirler, ýöne şol ýa-ni gölenister diýdi, näme diýdi, bulara da ýarlyk takylyp, käsini ýok etdiler. Men maňa gelýän habara görä häzir olara döwleti dolandyryp oty, ýöne aýdanaklar özüniň gölenisterini diýdi. Bolýar. Onu wagt görkezler. Şoň üçin şu saýlap alan soraglym şulardan ibaret, içinde beýle de başga da bar soraglar şulara bolup geçýän wakalara filmler aýtan diýip. Bolýar, biraz garaşalyň. Häzir şu Trump we Ukrainaly mesele şu hepden dowamyna çözülmeli. 1-nji maýa çellen şondan soň men de dogrurak maglumat beren şol uruş barada da näme netije gelenlikler barada da. Ýöne Trump indi dogry görkezi özüniň Putiniň tarapdarydygyny ona aýtmak gerek. Bolýar, emmäňiziň öňünde saglyk, ýurtdaşlar sag oturuň.